Gädgülce. Avakıl. Bakıyta tityaşva ödünü. Jigin zam qarayo gellik. Näçe gelem daýdaýyn me? Valla medet ýaly gorsen. 70'li uyumana geldik. Mesiveden jigin zan 70 gedinli bugün. Yürüyte Aşgabat'tan geldi 70'li uğrattılar Ýadgulcan. Boynun boşturmasyn diýip Aşgabatlylara döneýin. Sen fiýleýänlere da döneýin. Sen fiýläp saňa dakýanlara da döneýin. Emmesine sağ olsun aýtjan minnetler Allah'can. Maňa etýäniň arsgaly bolat kän bolsun. Hiç zat ynjamasyn. Şunu uğradan ayarlagana da ömrüň bolsun. Maşgala bolup ýaşa Allah'can ýene näçe gedek ajaýyp geldin ömrüň bolsun awa. Diňe 70'likde yüzük diýdi, o diýdi, bu diýdi, kän zat etdi. Ol pul getirýär. Ha, mertebesi beýik bolsun, belent bolsun, diňe gowlukda ýaşa. Ha, jigim şolar üçin gowur halkaýdymaýt. Halkaýdym opşam şolara nasip braýdym çaýdyp berseň bolýar. Täze çykaran aýdym. Awa, şolara nasip. Bilen bolsam menden ýüzüň sowjagyn. Bilen bolsam menden ýüzüň sowjagyn. Men seni söýmezdim başdaý. Bilen bolsam saralçagym, solçagym. Men seni söýmezdim başdaý. Bilen bolsam saralçagym, solçagym. Men seni söýmezdim başda. Men seni söýmezdim başda diye. Awal jigim. Men filan Allah filan. Sağ olsun. Hemme bile olsun. Minnet.